Hemme mälim daşlygyň geldiňiz mi çydaly? Geçse de gül ýaşlygyň geldiňiz mi çydaly? Gaçmakdan jan ýansa da, okuw tölegi galsa da, mentler baryn alsa da, geldiňiz mi çydaly? Ilki ýeňil duýuldy, soň aýrylyk goýuldy. Köpler diýär doýurdy, köp geldiňiz mi çydaly? Kurs ýokary çaklansa, farşy şotlar oklansa, aýlyk ýene saklansa, geldiňiz mi çydaly? Geldik biraz teňeli, pulsuzlygy ýeňmeli, nesip öýe eňmeli, geldiňiz mi çydaly? Almasak da gün uzak dem, şowlu bolsa bolarla jem, probkadan ýadasak hem, geldiňiz mi çydaly? Dert hatraty iteliň, arzuwlara ýeteliň, soň bu ýerden ýiteliň, geldiňiz mi çydaly? Käseri nire urmaly, geldik ýöne mert durmaly, maşyna alyp öý gurmaly, geldiňiz mi çydaly? Garaş ýar ene ata, gyzyp bir garaşly mata, ýigitler ýol bermäň hata, geldiňiz mi çydaly? Söýýäniňiz ökünmesin, wadalarym sökülmesin, gyýlarnamyz dökülmesin, geldiňiz mi çydaly? Ýeňili ýok hiç ýeriň, dökmeseň maňlay deriň, dik tut türkmendir seriň, geldiňiz mi çydaly?